Salam. Durmuşda hemişe berilen bir sual var. Söyülüňe barmalymy ýa-da sen söýüne? Şu men barmyň iň ul sualy bolar diýip ýatsam tursam kellämede gelen opdy. Men baryny baştan başlaýyn. Men ýaňy okuw guturan wagtlamdy. Men bir sebäplere görä Aşgabat'a gaýtdym. Ýagny okuw üçin gaýtdym. Şu taýda men okudum. Kän oglanlar maňa söz aýtdy. Her hili baý oglanlar görmek öýlerim bardy. Ýöne hiç birini öňüp bermedim. Okudum. Ýöne wagtymyň geçmek bilen öýe gaýtmaly ýylym maňa bir oglan duşdy. Ol oglan üýtgeş bir gelişiklim däli, ýa bolmasa baý oglanam däli. Bir ortaça oglandy. Emma men gözüme ol şeýle bir görmegi şahzada ýaly görünni. Onu bir görümde haladym. Ol oglanam meni halan bolmaly. Edip men belgimi tapypdyrda maňa ýazmaga başlady. Kaçanna maňa men şol oglan diýip ýazanna men begenjimden tasıl çıktım. Bildirmedik bolum. Onu da biz ýatyşyp başladyk. Garaz biz az wagtda şeýle bir gowuşyp başladyk. Çünki hamala men ony dünýä iňinimden näme tanaýan ýarlym. Gepin keltesi men bu oglanjy da haladym. Şu barada ejemden zat gillemäýinip ejeme gurrun berdim. Oň suratyny görkezdim. Görkezdim mele ejemiň ýüregi ýarly. Wai bu türkmeni meňden başga millet ýarly diýdi. Menim ýok, ejem bu türkmen bolan diýdim. Ejem ananmady. Şulaň aňyrtynda başga bir millet garşy bolmaly. Ondan biz seni zynnyny saklan ýaly saklar. Biz sana münasip däl gaýdym diýdi. Hiç hili boğulun bilen geleceğim bolmaz diýdi. Men ağladım. Boğulana meni hiç hili bermejekdiklerini aýtdy. Men erbet boldum. Bu zatlar barada halaşýan ýigdime aýdamda ol meni alyp gaçjakdygyny aýtdy. Gaçallydy. Menim ejemiň kakamyň ýüzüni ýere salyp gaçyp bilmejekdigimi aýtdym. Şeýtdim-de men ol oglanyň durmuşyna sessizce ýetdim. Tez wagtdan men durmuşa çykardylar. Garnaşlarymyzyň bir ýerine. Meni beçak gowurýan bir oglan bardy. Öňdenem olar meni sorap gelýärdiler. Şol oglanyň sözlerini alyp men durmuşa çykardylar. Emma men öz halaşýan ýigidim bilen aýrylygym maňa şeýle bir erbet degdi. Men erbet ýaraman başladym. Ağır kesel uçuradım. Görünmedik doktorum barmadyk yerim kalmadı. Yönü saplanyp bilmedim. Bu kesel bilen men ömrümün ahyrına çenli göreşmeli boldum. Garaz baran ýigdim Hudaýa şükür men beçak gowurýa. Gowulan durmuşum gowy. Ýigiji çağam bar Allah dönüýün. Şoň jan sag bolsun diýip ýaşap ýördüm. Arada tötenlikde men şol bir wagtky halaşan ýigdime duşdum. Men edil togry ýal boldy. Men şonu görümde men onu hiç wagt ýadymdan çykarmajakdygymy duýdum. Olam meni ýadymdan çykaryp bilmeýänini aýtdy. Öýlenipdir 2 tane çagat bar ekeni. Ýöne meni her gün sensizligi duýýan, bagtly dälligini aýtdy. Garaz köp zat aýtdy. Meni käte taşymdanam görmek isleýänligini aýtdy. Ýöne men bu zatlar asla bolmajakdygyny aýtdym. Meňem maşgalam bar, oglum bar, gülýär ýoldaşym bar diýdim. Şeýdip men derreň ýanyndan öýüme dolanyp öýme dolanandanam uzaklygyna aglap gezdim.
Men onu yüreğim bilen halaptım. Benim söýgümiz ýöne bir duygu däldi. Men muňa aklym çatýady. Ýogsa bu wagta çenli gülýan durmuşym bilen men onu ýadymdan çykarmalym. Kellämde şu bir sowal. Durmuşda wenan bolup ýaşamak nähili kyn? Öz söýünüňe barmalymy? Ýa-da sen söýün diýen sowaly men öz söýünüňe diýip arkaýyn jogap berip biljek. Inni şu sowal bilen gabat gelýän gaýdlary maslahatym. Egerde ýüregiňiz bilen birini söýseňiz, nähili garşylygy bolsa ýok, man şoňa barym. Barbyr başga biri bilen siz hiç wagt bagtly bolup bilmersiňiz. Hiç ýadymdan çykan ok. Men ýekeje arzugum bar. Her gün şol arzugumda ýaşaýan. Men dünýeden gitmäkem. Ýene ýekeje gedegim bolsa, şu ýerde göresim gelýär. Şu duýgulum üçin, şu pikirim üçin men özüm günäkärleýän. Ýöne bir hakykatdan da şeýle. Ýene bir zat men yüregimde ýa oglanyň yüreginde hiç bir hapa pikirler ýok. Çünkü ol biz halaşýan döwürlerimizde ýanyna näçe köp galyň edeklemem maňa ýekejede elini batyrmany. Ýadyrem onunla başga bir duýgularyň ýokdugyna inanýan. Menem şeýle. Bizim söýgüýmiz o zatlardan ýokarda. Men halyma diňe söýenler düşünür. Ýazgyranlarym bolar. Onu da sizin ikbalar sahypaňyzda şu zatlar paýlaşyp bermeňizi haýyş edýän. Belki araňyzda maňa düşünjekler bardyr. Bilmedim. Men bagşla. Sağ olun.